Merdan, bizim gepleşigimizin öňküsanlarynda bir näçe gatnaşdyň da. Ýöne şu du targyjakda aýdyp berdiňler. Bu gedekine şu wagt bir gyjak bilen şu klaş stad gurulary estrada görünüş bolýar-da, beýim halk aýdymdan estrada görünüş bolýar. Näme ýigide diýär, müňmir kunara mad diýär, ata-babamdan gelýän aýdylýan sözleň biri. Muňa ýa edibem men dutar targurany aýdýan başda ile esas kunarym. Hem gapdanlanam şu gyjak salgurany taliplik döwrüm men bizim Türkmenistanymyzda belli halipalardan biri Aman Şarif diýip halipam bolupdy. Şondan gyjak salmanymy öňüm talip bildiler. No şondan merem hem dutar salguran gapdandan gyjak salgurandan çalýan hem de şu bizim Türkmenistan atqan artist Recep Uluğov diýip bir halipamyz bar. Bags halipamy. Şoňam gaýbany aýdymdan gowy ýa men özüm dinleýän. Şoň gowy şoňa söýgümde öräbem. Hem blok salguran bilen gyjak bilen goşup aýdyp göreýinip şoňa özüm hüwet etdim de. Şu şunu gepleşiňiz dedi. Şolar ýaly görnüşdi. Ýerine ýetip bereýin. Bolýar, baş üstüne haýdaýdym aýdyp berjek. Men häzir ilki bilen bizim halipamy Türkmenistan halk artisti Akmurat Şarifoň hem de İlmurat Pudakowyň sözlerine döredilen Çar Täç Mehmet bu taýç sağdan halipamyda düzülen şoňa bagyşlanan aýdymdan biri halipam diýen aýdymma şoň bilen başlap bereýin. Bolýar, baş üstüne. Senetlerin kamilin Ocatuda dilbetirin halifam Täç Mehmet'in millin alıp kelimin Kamilin eyliyetirin halifam Ekmenler hellomukam täzin bulawın hacı kulağa Seni dinlen dönür tutuş kulağa Koğul başa yetiren halifam Yülüsüne yülütürün halifam Ol söýgü mukami, avçı mukami Salıp yöreyzane gözül mekani Bu nemi udrutun nişan makani Acıp kefi gül getirin halifam Täç Mehmet'in millin alıp kelimin Kamillige eyliyetirin halifam Balzaya da baliyetirin halifam Köp sağ ol, Merdan. Aýdyp beren aýdym, uşin dogrudan bir öň du targyjak ýanynda dinläp, indi bir şu bir estrada görünüş dinleýän onu hemmesem ýakymly aýdym bir ýerine ýetirsen halk aýdym bolsun, bir kompozitoryň düzen aýdym bolsun, şonu ýoýman, bir näçe saz gurul köpeldip aýtsaň şonça owadan bolýar-da. Beşma, sizle söhbetimiz dowam edeller. Ine siz bilen gepleşigimizde ilkinji gede gatnaşyp otursaňyz da, halipa şähertlik dogrusunda biraz söhbetimizi siz bilen dowam edeller. Halipa şähertlik yolunu açıp beren üçin gahrman prezident köp sağ bolsun, maýtýan jan sağ bolsun, alyp barýan işler rowaj alsyn. Özüm hüwet edip dinleýän halipamyň biri Balla Hajiýew Türkmenistanyň atgalynyň bagyşy. Inde şoň aýdymlaryny ýüregime ýakyn görýän, şoň aýdymlaryny köp aýtýan 1993-nji ýylda laureat bolan 1996-njy ýylym ýangan diýarym telewizýanyň ýeňijisi bolan 99-njy ýylym atgalynyň adyny alan Atamrat Goşaýew ine bu halipe bilen men
işleşýän ýanyna barýan şol aýdym şeýdi aýtsam näýle olar halypamyň ol öwretýär görkezýän näýle aýtmaly ýerlerini şular bilen işleşýän size şu Balla Hajiýewiň aşyk men diýen aýdymy aýdyp beräýin. Bol ýapaşypdyna. Mahmal köynegin Maňa uzun ateşiňe aşymen Asta ýürep bozman ýeriň gaýmagyn Bezatynyň bakýşyňa aşymen Başım yad ettin sözlerin bilen Toya gelyen duş güýlerin bilen Üç belengdi ýala gözlerin bilen Eni saýlap tapyşyňa aşymen Mümkünärli elinden Senin keşte çekişine aşymen Kendi beline Arümeli ateşine aşymen Hülyakany dakýşyňa aşymen Meni saýlap tapyşyňa aşymen Köp sağ ol. Päşme aýdyp beren aýdymyň üçin dogrudan meni aşyk men aýdymy bir sahagaň aýdym da ilki dutargyjaň ýanynda bir döräp öň halypalan sahagadan başlap başga şuň weçeli hemme halypalar şu wagtky şägirtler inni şu wagt şu estrada taýyr roluny geçirip şunu ýoýman aýdýarlar hem şu wagt gowy aýdyp berdiňiz köp sağ bolun şeýle aýdymdan ýygy gurup boldun. Sağ bolun. Tapar gepleşigine bir näçe aýdym getirenden Biz sunwaty işgärlerine şeýle mümkinçilikler ördörüp berende mähruwan, gahrman arkadamyza ullukan sağ bolsun aýtýan. Öňüm şu gepleşiklerine gatnaşyp halkaýdymlar getirip aýtdym. Halkaýdymlar getirdim.
Awa. Haydi aydınlar getirdi. Bizim halipamız anneverdi attan fan aydan aydımlarından güllön ayttır diyen aydım ayt bereyin. Ya. Awa. Bolaya başüstüne. Hava çıkmayan senin gül keşfin Gülpün perişanına yellen ayıptı bir yanı rakibin tağına sözleri bir yanı unutuyor ille naiptir ille naiptir sevdiğin bir yar bir elvan bolar korkarım dilpine yar garçığı konayar Garkınlaşıp kalır ürküşüp sonra Nege su çaykansa yok Köllen ayıptır Köllen ayıptır Seherler sevdiğim yar Çıksan seyrana Korkarım aşıklara Yar oduna yanar Bir cevap dülpüne değirme sana Bir tarih üzülse yok Gıllan ayıptır Gıllan ayıptır Köp sağ ol. Aydıp beren aydımın üçün. Şunu ýaly aydymlaryň iyidi guru bolsun. Indi şu halipa şähertlik hakynda söhbetimiz dowam edeller. Men ilk halipama öz kakam. Ya. O Cuma var şahada öyle tanalayan Cuma Yusuf. Men köp tatlary şu öz kakamdan öğrendim. Adam köp halipalar yanına gelip bile oturup tutar çalardılar, gızak çalardılar, akordeon çalýarlar. Köp tatlary men ýaşlygymdan şolaryň ýanyna oturup dinläp öğrendim. Ondan men köpsüni özüm çalman başarýan klaws taýdurlarym, akordeon, gitara. Ondan soň klaws taýdurlaryny köp ýardam eden halipalar Kakajan Hamadow, Welmurat Kalaýew, Han Atakuliýew. Şolaryň ýanyna gatnap köp tatlary öğrendim. Şu arada mene Kakajan Hamadow bilen Welmurat Kalaýew bilen täze aýdymlaryň üstünde işläp ber, netip bolsa täzeliklerde halkymda ýetirer. Näme illeşlemde sen aýtmaňda ýene bir aýdym ýetiräýle. Anamlardan men şu gepleşigimiň şöýrtünde uradym diýen halka aýdym aýtyp beren. Merdan halipa senem kömek etsen, kaptanım. Bolýa başypna.
yarey mahal mahal kuruze yedip ödümden gel ay mahal mahal kuruze yedip ödümden gel atlanır sen kanime zar uğradım ay budur sana hakkın veren ölse doğru sen gerse gösteye yiyeceksin sen oradım ay yankı batırların ay kesin yeriden ay yankı batırların kesin yeriden Halılın yadaydım yerden Pillen pil merdanlar dövden perden Tayfar çekip yan vermersin oradım Daday pele ömrüme Ağla çatmak yavşı tüpen at dilin Madam emrin hoş geçirsen oradım Ay kemi nedir hiç adamdan yüz vermen Hedir kemine hiç adamdan yüz vermen Yavşa yavşidir men yaman yaman Mertlen namardı görsem tanır beni Sen bir yalnız doğan ersen oradım Daday pele ömrüme Sen tanır beni Mertlen namardı görsem tanır beni Sen bir yalnız doğan yersen oradım Köp sağ ol aydıp beren aydım uçayın şu oradım diyen Türkmen halk aydım bir in bir hukuk aydımdan biri de şunu şu şu klav stadrolarının yanında acak koşup deyip koşup aydıp berdin yerine düştü de şunu yalı aydımdan näme tan köp boldun Merdan'da şu halipa şagirtlik hakkında söküdümü seninle devam ederler özüňem bir halipa Türkmen Milli Konservatoriyasında bir näçe şagirtler çıkarıp siňe ýam şagirtlerine bir bizim iyileşlemede tanımal şahitliğine ve özün bir näçe halifany görün, özün halipaň ogly şular doğrusunda sen özün bir giňişlerini görüň berseň de. Baş üstüne Matumul Prağı şahirimin tölleri var. Oğlu makan yanından akar mı sarıktı ya. Men kakam Türkmenistan halk artisti Merdan Baýramow. Çağalıktan näme özümü bilip aydım sarıň içinde önü ösüp bulanan adam näme ağında galýada. Bundan başga da istem kakamın inisi var Türkmenistan artisti Merdan Baýramow var. Onun yine ünlü mağamın oğlu Merdan Baýramow var.
Şunlar hemmemden öz kakamyzdan öňünden şäher bolup gidýär, hem nesil bolup gidýär. Biz hem de Türkmenistan halk başçysy, halk artisti Sagajep Baýramow belli gyzakçysy bolan Türkmenistan halk artisti Atawliýew we odan daýym kakamyň daýy bol. Ol kiçilikden bize ýegenip bizden örtdi. Kakama da ýegenlerdi. Men taliplik döwrüm meňe bir säherçe görmek meýser etdi. Rahmet diýinjalyş döwrüne wagtym Türkmen Milli Konserwatoriýasyna gelip sapak bererdi, daşyndan goşmaz. Sonra da bize ýegenip bizden daýy bolmy. Ama masada aýtsa umumy bilim mektebini oturup şu bizim paýtagtymyzda Türkmen Milli Konserwatoriýasy var. Şoňa ýönesi bäme üstü girmek okuwa. Bunda da taliplik döwrümde ilk bilene Türkmen Milli Konserwatoriýasyna başlyk sunady kafedrasynda bir ulu halipalar var. Şoň içinde kakam var. Hem de Türkmenistan halk başçysy Orhan Epes döwlet Nazarov var. Bunlar maňa tälim almak, hukuk sapak almak maňa meýser etdi. Şo Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýaşlyk döwrüni ýerek tamamlap, şo taýda uçurum bolup hem de şo Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň öz içinde başçylyk sunady kafedrasyna muallim bolup galmak maňa nesip etdi. Şondan märem men halipalardan öz kakamdan öňünden adym ýa agamdan öňünden zatlanmy, şu bilýän öňünden zatlanmy ýaşlara, taliplara görkezip şu maçenni gahrman merhmana kadamy saýasynda öwredip ýörüs. Biz dutardan maskada özüm högöstüräp men gyjagyna ýaňam aýtdym. Halipam Aman Çariýew belli halipalaryň biri şondan öwrendim-de taliplik ýyllarym umaki ondan öňürek talip bolmakam. Hem şu gyjak tawranym gower ýani özüm Salmany onu Türkmen sanat kanaty Recep Buluğ we şoň aýdymdan köp dinleýän özüm hem beýle halipalaryň dinleýän ýöne esasy şu Recep Halipam aydymlary ýa-ni klawiş tawraly bilen ilkinji şonu bu Türkmen halkyna ýüze çykarandan biri bolup durýar. Recep Halipam öz gyjak çalyp şu klawiş tawraly. Muny özüm högöstüräp ben gyjagym çalyp bilem soň şoňu bilen aýdyk göräýin diýip şeýdip aýtmaly bolum, gowurdum da şoň urunam. Aýdyş ýolunam. Bu taýdan nasara muny da halk köpçüligine ýetirýär, toýlar, märekeler orada, çärelenme orada, gahrman mehman kadamy saýatynda günne bayram, günne toy. Gahrman kadamy saýatynda medeniýet sunady ýetişen uly mümkinçilik bar. Ýani sessiýaly studiolary bar, ýani merkezler hemme ýerde ul üçin edilen gahrman kadamy saýatynda. Şoňa ýa edibem Türkmen Milli Konserwatoriýasyna sessiýalylar merkezinde studiýamyz bar, onda da gerek bolsa yani aydımlanmadı ýaz. Esas aýtjak bolan gahrman kadamyz Türkmen medeniýet sunatynyň hak howsary. Gahrman kadamy bize halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Biziň ýitip barýan saat gurallarymyzy täzeden gaýdyp berdi. Biziň bir tawabydan gelýän hemme ýanky halipa şähertlik ýolunu bilmeýän zatlarym şunkun gahrman kadamyň saýasynda bize hemme aşkar boldy. Ýene bir ýerde gahrman kadamy köp sag bolsun, aýdan gahrman kadamy jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähbetde tutýan uly tutumly işler elmydama rowajansyn. Sag ol. Merdan, indi ýaňy bir aýdym aýdyp berdiň halipa diýip halipamyza Şartaş Mehmet we bagşlanan Şartaş Mehmet'e bagşlanan ýaňy aýdymyň şo Akmurat Şarifiň göreden aýdym aýdyp berdiň. Indi bir eger mümkin bolsa şu klawiş tawrallaryny ýene şo ýaňy aýtsyň bir Türkmen halk aýdymlardan birini aýdyp berdiň. Aýdym aýdyp berdiň. Häzir halk aýdymy sallansak gylly emir aýdymma, şoň ýerine ýetirip bereýin. Bol ýawaş üstüne. Bağlarımız bağlan bakırı Miyoluduridir ağısları Hep olur mu cülüve çalar Ahmet olur mu cülüve çalar Sapan ne peydadı gelir
hep tabın taksa ördü benim pirvani bir elli usulü yatar yiğitlerimi tahtına katır. Hey! Hep kıyıdenin ölmeydi tutar. Toku tapayı yürüyüşler. Hep götürmedi şunlarıysın, götürmedi şunlarıysın, eğer esin fidanısın. Hep alan olsa benim başıma, dua kılır bir kuşları. Hep kimin yâre, hep tadat bulsa benim başıma dua kıldı bir kuş dua kıldı bir kuşları. Köp tawal Merdan aytyp beren aydym üçin. Doğrudan şu dutarda saňam has gyzykly bolup dur bu gyjak bilen flaştaýar bolun ýa-da hasam bir ýyl gyzykly bolup dur. Köp tawal aytyp beren aydym üçin. Indi Başma sizni şu umuman öňküler ýanam aydymçy diýipdirler-de tüýdügiň ýanynda tüýdük çalyp gargy tüýdük çalyp dili tüýdük çalyp şoň ýanyna da bagşy aydym aýdar eken. Taraq etrawyna ýa bolmasa tag-tawazar etrawyna bar bolayt ýol ötüni etrawyna hatda şu tüýdüge has bir hili üns berilip gargy tüýdügiň ýanynda ýanyma da aydym aýdylýar-da siz hem aýdýaňyzmy şonu ýaly? Owa, gargy tüýdügiň ýanynda da aýdyp gördüm. Öňeki dilde çalynýan tüýdükler bar, şoň ýanynda da aýdyp gördüm. Sebäbi şoňa bir iňçeden, sesiň iňçeden bir damagyň bir tändirmesi bolýar, damagyň gaýnatma. Ütgeşere. Bizim halipa var şeyimiz orasalar bilýänsiňmi? Nereden orasalar tüýdügiň ýanynda ýanam aýdyp bir aýdymlary. Şo halipaňam aýdymlaryny dinleýän. Men deprek sazuralynda çalýan. Ýaşygymda, sağlygymda da çalýatym deprek sazuralyny. Bislenip bağziline viran edin kıyıl hayfıdır. Ürgünce gitti kararım, kararmanan hayfıdır. Totuşlarım sıpatlı, vatenim kıyıl hayfıdır. Yar dostlar bir göreyli, kararmanan hayfıdır. Mehrim
ahvalını Ya dostum nögün yeter şeylenezip bedeni Yarın diyor aynanın yatsana akolunu Yar dostlar bir-bireyli mehrem alan hayzıdır Yarın diyor aynanın yatsana akolunu Yar dostlar bir-bireyli mehrem alan hayzıdır Kararmalan hayzıdır Maqtar xalam yedim bilyendim tidirek bergin jogar Cemalyny birje görmep yüzünden sen doğap Yar dostlar bir-bireyli mehrem alan hayzıdır karar alan hayzıdır Cemalım ağlayarmış zar Kaşlar yaydık çekilmiş Koşkuluklu levi bal Ayet yar artık Muhammed Ak yüzünne dülbitar Yar dostlar bir-bireyli mehrem alan hayzıdır Ay diyar artık Muhammed Akbidinne dilbitar Yar dostlar bir-bireyli Kararmalan hayzıdır Mehrem alan hayzıdır Karar alan hayzıdır Hey Köp sağ ol, ayıp veren aydım olsun. Bırak haytıdır deyip. Şu millilik hakkında biraz söküdümüz devam edelim. Yani şu bizim aydımlamadı, Türkmen halk aydımlamadı, İslendik sağ rolünün yanına bir aydan vatın sonunda bir milliliği ulanyan içinden millilik er şargaç olup geçende ütköşük ayratin oğudan olyada. Şimdi tapar bir sökütleştiğimiz seninle devam edelim millilik hakkında. Millilik arada zamanla muradine milli sağ rolümüz var. Olur hayadır kıcak, tutar, kargı tüydük, dilli tüydük, kopul. Ondan şulon haytının yanından aydım aytsan bir hili ayttınsa aydasın eliyada, coşyan ödün. Ondan bir milli egin eşkilemmedi var, don, börük, tilkme telpek. Olur da atlar geyip şol milli sadurolun yanına aytsan hasan bir hili ödüne çekici ol ya. Ava. Doğru, yani şu klaviş sadurolunu oturdum onudum yönü şunun içinde halk aydınlar aydan esası aydan aydımdan halk aydınlar şun esası şun düyüp özönünü yoyman aydanda düyüp özönünü yoyman çalanda islendik sadurolun bolunu şunu bir bizim milli aydım tadımız oluyor da doğru değil mi? Bizim ön kompozitörlerimizin şu at kompozitörlerimizin simfoni orkestra bilen dörüdülen sazların içinde de hem saz kurullar var da. Kurullar var doğru. Onu da yönü şon hem bizim milli sazlarımız çalıyan şeyle bir ütköşük oluyor da. Ödünü yakımlı. Ödüne çekici yakımlı. Tamam. Ne saparı iyileşlemeden yeni ten aytmağında bir aydım yetirel haydi ayt verecek. Yani Türkmen halk aydımı ala değilerin yeni aydım ayt veren. Buraya başlayın.
başımı alad eyleyin eyleyin. Başın alım başım vermek karlım var Öttüm günahımı alad eyleyin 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 eyleyin. Hey Merdoğlu sen Mert'ten olan Merdana. Hey Merdoğlu sen Mert'ten olan Merdana. Hafızım deyip tolunmağın her yana her yana. Den olmağın benim kibin adanaya. Gel oğlum sen beni alad eyleyin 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 eyleyin. Hey aşıklara gerçek ortağına gel. Hey aşıklara gerçek ortağına gel. Yamanlığı edenle yansını derkar gelle derkar. Ya öttüm günahımı öldürmeden haray. Gel bana sen beni alad eyleyin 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 eyleyin. Ayağına başım koyup bağlakan karşında oturup yığılayım Çengan gelle çengan. Kolu kırlım öten işe tahir zane. Gel bulayım sen beni alad eyleyin eyleyin. Tenişe tahir zane. Gel oğlum sen beni alad